köngül, ne iş bitirdin, gelin jahan içinde. Gallın dünya gamynna, ýüregiň kan içinde. Avat diýip el sunnuň, düýbi gıyran içinde. Ten toprakdyr, eglenmez jöwher can içinde. Rüssem guma garlyp gally ýygdan içinde. Sen alarnyň ýanynda, gelmezsen san içinde. Dünýälik diýip ýügürsen, te içinde dem bardyr. Dem içinden çykynça, başyňda müň gam bardyr. Gam aslynda ýatarsen, ne aňa melhem bardyr. Doýmaz gözüň dolmaga bir goşagyç gum bardyr. Bu jahanna adamzat, senden gapyl kim bardyr? Gurda guşa nazar kıl, külli perman içinde. Ey yaranlar, ol dünya baran vardı gelen yok. Dir ölü halinden haber hatir bilen yok. Çarkı pelek elinden ağlan vardı gülen yok. Akıl edin kardeşler, könülerden qalan yok. Yalançının vefatı yoktur diysem yalan yok. Dünyaga bil bağlagan qallı ziyan içinde. Ya Allah'a, sen sakla qarakçıdan yollarda. Sağda solda çaparlar, bırakmayın çöllerde. Köngül dünya aşkınla, haram sözler tillerde. Men bir aciz bennemen, keminemen kullarda. Köp günäler gadandım, az fırsatlı yıllarda. Hıjalata koymagul, yaxşı yaman içinde. Magtymguly, alayır qahwa dünya bedenip, köňlüňni maýyl kılma aňa garşy düzenip. Ne parahat ýatyrsen el aýagyň uzanyp, ajal ýatyr keýninde okun ýaýyn gedenip. Mahşer günü barabar imanyny gazanyp, gur geldin, boş gitme, ahir zaman içinde.